والسماء ذات الحبك وأسمانا قسم bolsun ki yolların eyetidi. إنكم لفي قول مختلف Tahqiq siz muhtelif sözlerdedirsiňiz. يؤفك عنه من أفك Qur'an'ın we haqqın yüzlerini ters ediler. Ol adamny ki Hudaýyň dergahyna yüze wurupdy. قتل الخراصون Helak edilsin bihude söz edip yalan aldiyanlar. الذين هم في غمرة ساهون Ki gumralıkta garq bolup özlerini emredilen zattan gafildiler. يسألون أيان يوم الدين Olar sorarlar kıyamet haçan bolor diýip. يوم هم على النار يفتنون Kıyamet ol günde bolor ki şolarny dowzak odunda yakılyandır. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون Şolara dowzakda aýdylar, azabyňyz dadyň diýip, şudur şol howlukyan zadyňyz. إن المتقين في جنات وعيون Tahqiq muttaqilar we perhizkarlar cennetde we çeşmelerde bolarlar. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين Özlerine Perwerdigarnyň tarafından berilen zatlaryň alýan hallarynda. Çünki olar mundan ozal, ýani dünýäde ýaxşy işlerini etýän boldular. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون Olar gejelerde az uklardylar. وبالأسحار هم يستغفرون Odan wagtynda istigfar aýdyp Hudaýdan magfirat talap ederdiler. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم Oşalaryň mallarynda dilýänler üçin we dilemekden unutup öýde oturýanlar üçin sähimler bardy. وفي الأرض آيات للموقنين O yerde neşanalar we alamatlar bardyr, aşkar bilýänler üçin. وفي أنفسكم أفلا تبصرون We sizin öz wujuduňyzda da neşanalar bardyr. Aya nazar etmeýäňizmi? وفي السماء رزقكم وما توعدون Bu asmandadır sizin rızıklaryňyz we sizlere wa'de edilen zatlar. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون Pes asmanlaryň we ýeriň Perwerdigaryna qasam bolsun, tahqiq şol edilen wa'de haqdyr. Sizin keplemeňize şek ýok bolşýany. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين Aya size Hazreti İbrahim'in muhterem mehmanlarının habari geldi mi? إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون Vakti ki şolar İbrahim'e dahil boldular. Pes salam aýtdylar. İbrahim de şolarga salam aýtdy. İçinden aýtdy, tanılmayan kavmlardır diýip. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين Pes İbrahim ähliniň tarafına bardy. O semiz tanany bişirip kebab getirdi. فقربه إليهم قال ألا تأكلون Pes taamny mehmanlaryň ýakynynda goýdy. Mehmanlar taamy el urmadylar. Mehmanlar taamga el urmansaň İbrahim aýtdy, näme diýip imeýäňiz? Iýseňiz bolmaýarmy diýip. فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم Şolar taam iýmenseňler, Hazreti İbrahim şolardan içinde korku tutdy. Şolar aýtdylar, "Gorkma, biz Hudaýyň iýveren rasullary we me'murlardyrmyz." Hazreti İbrahimga bir alim we dana ogul bilen buşladylar.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. Pes Hazreti İbrahim'in hatyny Sara şol kef eşitip ses edip o öz yüzüne vurup geldi we aýtdy: "Men dogurmalyk garry hatyndyryn men. Nä taryka menden ogul boljak?" dedi. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. Ferişteler aýtdylar: "Şu tarykadyr. Senden ogul boljak" diýip. Sen Perwerdigaryň aýtdy: "Şol tamamy işinde hekimdir, bi hikmet işetmez we hemme zatny bilýändir."